Ellinji jelese Ders-i Fykh Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly namazy fasyt etýän zatlar bar. Namaz okyp dursuň, namaz okyp duran ýagdaýyňda namazyň arasynda-da şu zatlar belli bolsa seň namazyňy pozmaly bolýarsyň. Namazyňy okyp bolup dursuň, namazdan soňram görýärsiň ki, ýaňky zatlaryň birden birini bilmäni edapdyrsyň, bolapdyr, onda-da näme seň namazyň bitmedigi bolýar ýa başlardan okymaklygy gerekli bolýar. Öten agşam şoň ikisiniň gürrüň geçdi ki, namazyň şertleri bar, namazyň rukunlary bar. Onki däne farz bar diýdik namazda, altysy daşynda, altysy içinde. Şoň haýsydan birden birini biz terk etsek, şo näme bolýar? Şo namazymyz küllen fasyt bolýar. Kimiň gürrüňi awwal geçdi. Ol geçen jeleseleri gözleme bolýar. Alty däne farz daşynda, alty däne farz näme içinde. Indi üçlenji muret näme? Ki eger namaz okyp duran adam der esnaýy namaz, namazyň arasynda keplese. Osam bar ahim, çe bilip keplesin, çe bilmän keplesin. Hamana bärik geleý diýse. Bir sowa sorapdyr, ýok, otada bolmar diýse. Çe bilip keplesin, çe hata ýüzünden goý bilmän kepläpdir. Ýa her bir suratynda namaz okyp durka keplesek, näme bolýar? Namaz hotbuhot bozulýar şo tada. Eger namazyň içinde bolsaň namaz bozmaklyk gerek. Namazdan soňram-da şoň aňlasaň şeý diýeniňi ýa hulasa bilmänmişdiň, saňa aýdypdyrlar şeýle bir zatlygyny, şo namazy öwrüläp okymaly bolýar. Dördünji muret näme? Eger namazgüzar der namaz bi çizi doga kert ki muşabih ba kelam merdeme. Sen namazda doga etýärsiň, namazda ahyrda doga bar da, Allahumma salli Allahumma barik den soň doga etmeklik näme? Jüzü musabbate namaz boldy. Şo taýda sen marahym bir doga etýärsiň ki adamdan dilenýän zat. Ýani ýa Allah falanyň gyzyny maňa nesip et diýýärsiň. Ýa Allah maňa alma ber, ýa Allah maňa falan ber. Namazyň içinde adamdan dilenýän zatlary Allah Tagaladan dilemelilerden. Ýogsam, bärki wagt sen hemme zady Hudaý Tagaladan dilemeli kim. Pygamber Hudaý salam diýipdir, hatda kewşiň bendi-de bar ahim gerek bolsa Allah Tagaladan dile diýipdir. Hatda duzy-da Allah Tagaladan dile diýen ýeri bar. Emma bärde namazyň içinde şu zatlary raýat etmeli, o taýda bu zatlary dilemeli däl. Indi eger o zatlar seň her kim bir gerek zat, namazyna gawy zenany-da saňa gerek, namazyny soram, seždä git-de, ýa eliňi iki ýalyň galdyr-da bar ahim, muň hakynda jüdägäne doga edibermeli. Bäşinjisi näme, biri saňa salam berýär. Osam seň soň şo ýanky adamyň salamyny näme etýärsiň? Essalamu aleýkum diýseň, wa aleýkum esselam diýýärsiň. Ýa essalamu aleýkum elini uzadyp dur, sen namazda duran näme şeýtýärsiň, bilýäňmi? Şu salamlaşmaklyk we şu diliň bilen salam bermeklik namazy näme etýär? Bozýar. Beraber ki salamdan bi kast bu-da başat ýa bi sabaka. Fark etmeýär. Her bir suratynda bolsun, Şu salama jogap bermeklik ýa salamlaşmak namazda adamyň namazyny pozýar. Elbetde diýipdir, eger salam tarap Essalamu aleýkum diýýär. Bu-da namazda dur şeýle şeýtýär ýöne bilýäňmi? Eşara etýär. Beýtmeklik-de dogry däl, emma namazy fasyt etmeýär bu muret diýipdir. Hop. Altynjy muret näme? Namazda emele kesir enjam berse. Emele kesiriň tärifinde diýilýär, iki el bilen edilýän iş etse diýýär. Bir tärifi şi. O bir tärifi näme? Daşyndan gözläp duran adam şol adamy nädip dur etmeňe namaz okymýan ýalak diýip aýtsa, şo bolup durşuny şo adamyň namazyny pozýar diýip. Özi iki formulda her bir adam öz namazynyň içinde emele kesir kän amal etse, şo namazy bozýar. O emele kesir diýip näme diýýärler? Kän amal edildi. Köp amal diýip näme diýilýär? Bir şöwede iki el bilen edilýän işi namazda etseň sen namazyň bozulýar. Ez jümle şu wagt şoň hakynda ullakan ýalňyşlyk näme bar? Allahu Ekber diýende geými şeýde akanam ýa kebşeni şeýde akanam goýýarlar. Şo namazy fasyt etýän zat şoňa habardar bolmaly. Adat bolan bolsa hawa iki el bilen malahym ýa balagy göňe çekýär bilýäňmi? Bir zat bolýar biriniň hamana ýaňky ady näme oň bir awraty görünjek bolupdy bir zat etjek bolupdy ol aýra bir gürrüň da bilýärsiňmi? Iki el bilen tutmasa şa görünsün. Emma ýok halysy atdyda balagyň göňe çekip dur. Şu suratynda namaz näme etýär? Batyl etýär. Ýöne bir gürrüň bar ýöne. Sen jülbaryň biraz rukuga gitjek bolaňda, seždä gitjek bolaňda biraz bedeniň jyrjaşýar-da bilýäňmi? Seždä garşy barýarkaň şuny şeýtmeklige ejaza beripdirler. Ýöne duran ýagdaýynda hamana bir adam dökmän näçe el bilen ötürilýär? Iki el bilen ötürýär dökmäňi. Dökmän gelýär ökdeçilige-de bakyn bir el bilen ötürýär. Ýene şu iki el bilen ötürdigi şo. Ýa hamana sen şo börügiň gaçýada. Sen börük umuman sen kelläňe şeýtjik alyp goýýaňda, umuman şeýle. Onda sen şo börügi alyp da kelläňe geýdireň näme etýär ştada? Emele kesir bolýar, namazyňda ştada muşkil tapylýar. Onam şo taýdan manahym iki el bilen edilýän işleri namazda terk etmeklik gerek. Sen Allahu ekber diýen kebşen her ýerde dursun. Üçmeň her ýerde dursun, geýmiň her ýerde dursun, şeýle alakam şeýle eliň baglap durmaklyk gerek. Adat edipdirler. Bilenok şoň hakynda. O bir tärifinde näme boldy? Emele kesir diýýäni, bir namaz okypdy, şo sallam säjem bolupdy, bu tazyň aşy ýa, o tazyň aşy ýa, her form bolupdy. Daşyndaky adam näme diýýär, muňa ne namaz okaýany meňzeş däl diýýär. Şu daşyndaky duran adamyň şoň hakynda şeý diýmekligi adamyň namazyny näme etýär? Fasyt etýär diýýär musulman dogan. Bu bir gürrüň. Ýedinji gürrüň näme? Eger gursagyny kybladan öwürse diýipdir. Bir bolýa ýüze öwrülaýada, ýok, bu bilen nä? Gursagy hakyt kybladan öwrülse, şonda namaz fasyt bolýar. Elbetde bir gürrüň bar ştada, ki fykhy taýdan bir gürrüň bar. Bir adam namaz okyp durka dähreti pozulýar. Aman içinde ýel çykypdyr. Keplemänjek gidip dähret kylyp ýamaşan namazyň yzyny ýetirse bolýar şo. Aman ikilenji rekatda namaz dähreti pozulypdyr. Ikilenji rekat turanda. Bir burny ganapdyr, ýel çykypdyr. Keplemänjek çykyp gitýär. Barýa otagda hak kylýar, hiç kim keplänak. Gelýä, şu öňki jaýynda ýa başga ýerde namazyň yzyny okymaklyk ejaza bar. Emma gawsy näme? Gawsy ýamaşjadan okymaklyk. Munda şeýledir. Şu suratynda eger ehýanan gursagyň bar gybladan öwrülse, şu suratynda näme etýär? Adam namaz fasyt bolýar. Sekizinji gürrüň şuň üstünde eger namazyň arasynda bir zatjyk iýasa, Miniň gapdalynda näme suwjagaz-da goýapdyr, şerbetjik-de goýapdyr. Ämin diýýärkäm şeý anakam biraz içip goýberýär şeýle. Az, az bolsun, kän bolsun, namaz okyp durkaň haýsy bir zady alyp iýmeklik ýa içmeklik näme etýär? Namazy fasyt etýär. Ondan soňra bular indi gapdalyndaky zady alyp iýip içmeklik. Bu dokulanjysy näme? Dişiňe ýapyşan zat bar. Dişiňe ýapyşan zady dişiň arasynda galapdyr. Eger nohut mukdarça bolsa, Bendazy nohut bolsa. Nohutdan azagrak bolsa muşkil ýok. Nohut mukdarça bolsa sen nanahy iýseň näme etjek şada? Namazyň fasyt bolýar. Olam nohut mukdarlygyny näpolun bilmelen hop muşakgasda her kim bir çen barda özi. Dişiň ahyna galan umuman awunjak zatlar bolýar-da. O şaýat bir bara hem bir dişiniň gapdalragynda bir zadyrynda ulakara zat galypdyr anahy ýuwutsa şo namazy näme etmeli? Şo namazy öwürläp okymaklyk gerek. Hop bu boldy dokuzynjy. Onunjy näme? Eger biduni zaruret seni saf kert. Hiç zat ýok, bokulanda kakylyk ýok. Aman Huda bir başga bir muşkil ýok. Ýöne öz ýanyndan özi arçynypdy, öhm edip, ýene bir zat edip bilýäň. Kä adamlaryň adaty bar, şuňa dykgat etseňiz. Şo-da adam namazyny fasyt etýär. Eger sen bir bokuldaňa kakylyk gelipdir, hulasa gijip dur, ýene bir muşkiliň bar. Şo suratynda bolsa, namaz bar, fasyt bolmaýar. Birde bir zat bolýar ki, sen namaz okyp durdyň. Onam gapyň aganda biri gapyny kakyp dur. Onam sen şonda etseň, namaz okyp duran bildirmeden üçin şuňa-da ejaza bar. Ýöne hemen töri bidun zaruret beýtmeklik bu namaz fasyt etdi. Hop, on birinji näme? Namaza ah-üf etse bilýäňmi? Ah-üf etýä, näme derekli hemen töri ýöne. Oň şu suratynda bar ahim, namaz-da pozulýar. Elbetde diýipdir, eger Hudaýdan gorkup eden bolsa, Kuranyň okyp barşyna, hulasa kyýamat, jennet, jähennem ýadyna düşüp bar ahim, heý-waý-eý diýse, üff etse, bir zat etse, namaz pozmaýar. Ýöne hemin töri eger häk etse, onda näme bolýar? Şo suratynda namaz pozulýar. We bimari ki Huda zahan alen imtihan negehdari bikunet. Bir adam bar indi hakga etmeli-da, turanda heý-waý diýip durýar, bilýäňmi? Eý-waý diýýär. Derdine çydaman namaz okypdy, üff etýär, bilýäňmi? Şo suratynda namaz pozulmaýar. Hemin tur öz mesligine duran ýerinde ah-üf edip dursa, şo namaz pozulýar. Eger derdine çydabilmän etse, onda namaz pozulmaýar. Eger Hudaýdan gorkup etse-de, onda-da o suratynda namaz bozulmaýar. Oňkilensi näme? Gaty aglasa. Aglamaklygy Hudaýdan gorkup bolsa, ýa şoňa meňzeş bolsa, onda muşkil ýok. Ýöne öz derdi derekli bolsa bolýarmy? Derdi derekli bolsa, onda şu suratynda näme etýär? Namaz bozulýar. Eger bir awazy bolent giris, gaty aglapdyr, bir gözi ýaş etýär, bilýän jyda bilmän. Jyda bilmän gözi ýaş etýär, onda bir irat ýok. Ve in geliyor naşiz ters Hudaý mutal ýa zyýada beri beşli dowzah nabut. Belki naşiz dert ýa musibeti but. Bir dert derekli bar şeýle. Hakga aýyp bar ahym gatydan aglap dur. Şo suratynda bar ahym näme bolýar? Namaz fasyt bolýar diýýär. Hop, oňkilen şu boldy we yzynda on üçünji gün ol birine gürrüň urjak. Wagtym tükenip bardy. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.